Таня, я здесь побы, повыше тебя, тем не менее. Ты одел кепку, думаешь, что ты крутой? Братан, тут я bad boy. Ты просто отстой. Так что рядом со мной не стой. Иди погуляй там подальше. Ты читаешь рэп, но у тебя давно там дохуя фальши. Ты на меня не похож. Ты просто там, не знаю, какая-то шняга. Ты меня понял, братан? Sen diýýäň что Тяга? Sen diýýäň okudym Ukrainada, boldum общагada. Owa. Sen maňa diýesiň gelýär что men şnyaga şnyagada. Owa. Ýöne sen geldiň Aşgabada. Owa. I diýen bolýaň что maňa gerek däl başga zada. Sen näme? Menmi? Saňa diýesim gelenok sen kim? Owa. Sebäbi saňa deňelýärmi ullakan sen kim? Ýok gaty görme meň diýýän sözüme gelsene baksana meň gara gözüme dost eýtseň to ýest men eýtdigim saňa bolasym gelenok duşman. Ýöne bilýän şto sen diýen sözleriňe edýänsiň puşman. I fristaýla fristaýl oýunda. Imенно seni men deňeýän goýuna. Sebäbi fristaýl sen edip bileňok. Fristaýl äleminde sen ýüzüp bileňok. Fristaýl bu eger bolsa meň üçin umman. Sebäbi fristaýl ummanynda men ýüzýän. Fristaýl ummanynda ýüzüp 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 men sözümi düzýän. Sebäbi bärde seň üçin number one o-da egerde han. Han, ynanmasaň maýkamda ýazyk dur. Han. Şahruhan. Düşüneňokmy? Hawa. Özüň diýýäň, şto Şahruhan, sen значит Значит ty Sen, bolman. sen значит fanaty hindi filmiň. Hawa. Ýöne Men hiç bilýän haçan tanýan sen türkmen ilim ýöne men. ýöne Hawa. diňleýär meni türkmen ilim men. Hawa. I senem Ýöne. karoçe fanaty hindi filmiň. Sen ýöne, Sen bratişka sen köne. sen Bratişka git mir bazara i döner. Hawa, birja seň gözüň däl gara, seň gözüň goňur. Sen birki özüňi oňar. Halaja horlan. Kepkaňy gönje geý. Okey, çalyjy Okey, goşulyny. bratişka sen geý. Okey. Sen meň bilen özüňi deňeşdirme. 74 Hawa 74, 44, soňy 70. 70. Soňy 70. Seň götüň şu wagt pizde biş-biş. Sebäbi men pizde reper. Bratişka git i i i i kreker. Käwagt çyk meň namysym özüme diýýä. Hawa. Şto jaň edýän nomeriň soňy 70. Hawa men seni repde iýýän. Ýok. Seret jaň edýän nomeriň soňy 70. Hawa. Ýöne meň namysym diýýä şto sen götüňi etmäne ýetiş. Sen bolsa meň sözlerime götüň bişmiş. Sen dursuň bärde kak budto kişmiş. Men saňa diýýän ýene-de şto jaň etse maňa pahan. Ýene-de aýdaýyn şto w repde odin pahan i eto number one tot samy han. Ha şo Eger-de sözler gelip rifmalar bilseň aha number rifmalar. one Dima Bilan ty bratişka rядом со мной просто W общем, ебан. öçür kamerany. Ýo Rap öçanýa. ýap Karoçe. Sen pizzes. Sen diýýäň şto Diňleýäs. diňleýäs meni. Sen diýýäň şto diňleýäs bratanya. Ty w repе ламер. Хочешь позвонил мне мой паханя. Ну. Но я тебе объясню одно. Рам со мной, Азим с нами. Ты там, некоторый пацан, может быть, под нами. Но я тебя уважаю, брат. Ты мне не враг. Я тебе большой респект. Ты хорошо рифмуешь. И там в рэпе тебе, может, там, там кон конкурентов нет. Но единственный конкурент это я. Таких, как я, не найди нигде. Потому что я там... Твои рифмы пизде. Мои рифмы пизде, конечно. Вот именно что, твои рифмы, братан, в пизде. Так что такие рифмы я еще не встречал нигде. Это, братане, ты без, не обессуй, эти рифмы твои там... А я на твой рифм просто носу. Знаешь, меня зовут Гуча. И я, между прочим, тебя я круче. Я лучший. Я как там, бля, на небе туча. И ты, я тебя просто так здесь на ринге замучу. Okey, brat. Okey, я Sen- тебя послушаю, дай тебе sen- слово. Köne möjek. Между про... No, men köne möjek. Okey. Daway, sözümi Saňa bölme. kän bärde ojak. Sen Okey, şurada. brat. Bolýa men saňa bereýin söz. Ýekeje minut. Men sözümi bölmän, do konca diňle sen. Bolýa. Ýeňle sen, bölme sen, görme sen, deňmi sen? Tiho. Rektor. Jogap berjek diýýär bärde Azimus. Diňle sen. Rektor. Eli diýýär bu ýerde Ýok, gel söz menden, sen Bärde bratişka bärde bärde maňa tagt. Okey, ýaňja diýdim, что sen bölme diýdim. Что мой крутой пацан, да, men owa. И men А ты sözlerimi, рядом со мной короче, просто овца, да? okey, Окей, я тебя послушаю, давай, тебе даю слово. sen Ты читаешь diýýän, снова. Men diýen, owa, näme diýen? Братан, Словно, словно. Men seni sen rap diýen. azajyk sen okaýaň rap Owa, men ýuwaş bolam. orsça. Orsça. Da хоть даже bol sen samguça. Owa, Ýöne men samguça? düşündirjek Owa, ýekeje zat. owa. Beri, братан. Братан, иди ты в зад. Ашхава, Ашхабад. Иди в зад, ты говоришь мне? Нет. Тебе большой комплимент. Это мой тебе аплодисмент. Aýdym. Хорошо, Ýöne- что ты не мент. Я тебя за это тебя уважаю. Men däl, men çekemok parlament, käte Hawa. wagt elime alyp çekýän kent. Ýöne bir zat düşündirjek Sen saňa çekýän bitch. Winston. Bitch. Bitch. Так что Sen рядом со мной не стоит. да? Сто. kä wagt gürletýäň öz ajy diliňi. Eger men aýtsam häzir sakla. Rampa Tutarsyň sen öz biliňi. Owa. Bolsa biliňden tutup edeli wals. Ýöne bratanya sen bärde däl has. Näme bärde däl has? Vals. Daže, daže Aziýa maňa berdi 5. Ýagny bratanya dursuň men semiz sen bolsa göwräň läş. Öýde sen iýen mäş. Men göwräm Öýde iýen, läş. öýde iýen diýip mäş. Saňa diýjek Bolýa, okey, bratan, rifmalaňy goýaýyn 5, ýöne çek-çekgäne taýda golumy. Sebäbi häzir uzatsam sag golumy, tirkişe. Maňa berer 5. Okey, bratan. Sow-soňam sen money cash. Ýöne däl men bärde ýaň money hem-de sözlemim däl fresh. W obşem, ikimizem rapde köne möjek. Indiki diýjek sözleriňi bratanya men diňlejek. Sebäbi bu jagal battle ýeňýär dostluk. Goý dostluk hemişe baky bolsun. Owa. Конечно, dostluk. Ýöne bärde mende bar osluk. Sen diýýäň sen maňa dost, sen maňa hossar. Sebäbi dostjan senem meň üçin dost ýar. Ýaw. Indi indi şu jagal battle azajyk öweli. Çem.